YouTube Mirasım kanaly. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Şuun Türkmenin taryhyna ören lokal iş bitiren beýik şahsiýetimiz Kemir Serdar'ın ömrü ve ýany barada gurrun etip bermekçi. Bizim ata-babalarymyz 14-nji asyryň ahirki çäreklerini hanlyk edip Aman han diýen ýaşulymyz Teke Türkmeni hanlyk edýär ekeni. Bir şu zamanında da Temir Agsak Samarkandy özüne paýtaht edinip hanlygyny dikeldipdir. Olur basyp alja adam, häsiýetli adam bolan üçin töwerek taşlaryň hemmesini basyp alypdyrdy. Indi Xiwa gaýtmak niyeti bilen 70 000 goşun alyp Garawmyň süýlen aýlanyp Xiwa barmak niyeti bilen gaýdypdyr. Şu goşunyň 70 000 goşunyň öňünden bir 10 000 töwerek adam bilen bir öňüni arçap barýan bir serkerdesi ýoluny arçap barýar ekeni. Ol adam heme gidip barýan goşunyň ýoluny amatly ýerler gözläp tapýar ekeni. Hemen bütün goşunyň iýjek agyk suwlugynyň aladasy bilen gidip barýan talançylyk edip gelýän adamlar da bir tötänden Aman hanyň goşuny bile bular gabat gelipdir. Gabat gelipdir bolar 70 000 arkasyna 70 000 goşunyň barlygy üçinmi? Ya öňüne goşuny äsgermezlik edipmi? Şey edipdir de sen men yok, bular göskeni ursa girsipdirler. Aman hanyň goşuny şu zamanda bizim ata-babalarymyz soğuk gara bilen urşmaga bijaý gaty ökdekenler. Hemme töwereklerde, hemme kişiler tarapyndan tanalýar eken. O goşun özüne güwüni eten üçin bularly urşup başlapdyr. Ol az salmyň içinde ýankyň serkerdesi goşunyň gyrlyp gutorup barýanlygyny aňypdyr. Muny bilenden soňam bir alaş tapman göskön arka tarapyndan Temir Agsaga şuňar goşunyň gyrlyp gutorup barýanlygyny gyrlyp gutorup gyryldy diýip habar bermek üçin ýanyndan bir 10-12 adam bilen gaçypdyr. Gaçyp bir goşunam urşup duran goşun olan gidenini hiç kim bilmän galypdyr umuň içinde. Şey dipdir bir Temir Agsaga barypdyr da öňümizden birine özümiňkilen känemdel şuň alak bir goşun çykdy bolyn. Biz bular bilen urşmaly bolduk. Yol vermediler bolyn. Urşmaly bolduk bolyn. Gaty urşgan adamlar ekeni. Men goşunum şunu alyp giden goşunumdan adam galmady. Men ýöne gyrlyp utorup barýaka. Ünsler urşda bolan soň gaçyp size habar bereýin diýip gaçyp geldim. Hemmesi goşunum gyryldy diýip aýdypdyr diýe. Temir Agsak ýaman gaty geň görüpdir diýe. Goşunyň hemmesi gyrylym diýen. O näme ýaraglar bar? Hiç adam ýok bizinki al den kılıçlı urşup durlar ýöne. Bir zaýat urşgan eken bular diýipdir diýe. Be şu goşunyň şey diýip den ýagdaýda adam sany artykmys bolmasa, binäde beýle berädip baryňyz 40 gutorýar eken. Hansoň Serdaryny men bilen duşur diýipdir diýe. Şu zamanlarda da adamlar Akbaýda galdyryp ilçiler arkaly iki goşun urşup bir maý bolan wagtlaryny arasynda ilçiler gepleşýär ekenler. Yanka barıp Aman han bilen Akbaýda galdyryp Temir Agsagyň tarapdarlarynyň bilen duşup durlar. Sen bilen han duşok diýe, gelýär diýip çağırypdyrlar ol Aman han. Gelsin hanyňyz duşok bolsa diýipdir diýe. Temir Agsak muny görüpdirdi diýe. Sen maňa goşun ýolbaşy bolup ber. Bolmasa men bu goşuny munça adam öldürürüm, dordan men gaty bek jyra berýär. Men ýylymda 70 000 goşunum bar, saňa hötdegelerlik ýagdaýym bar. Sen ýöne men seni bagşylaýan, sen maňa serkerde bolup ber diýip durýar. Aman han aýdypdy, ýok, men saňa serkerde bolmaýan diýipdi. Sen ikimiz bir ütgöşük dünýäli adam ahyry. Sen bir ýyl talap ýören adam, saňa talançylyk gerek. Men bir parahat oturan halkyň hany. Men üstümizden kim sewda kerwany gelse şoň bilen alalaşýar. Töwerek taşymyz bilen parahatçylykda asudalyk durmuşda ýaşaýan adam biz. Biz ýyl talýan adam der, saňa men goşun ýolbaşy bolmaýan diýipdir diýe. O howden pikirlenip görämen Temir Agsak tanýan meni. Kim bolanda näme? Sen talançy adam ahyry. Men saňa serkerde bolmaýan diýipdir diýe. Onda moş her näse tekrarlap aýdyp durýan. Yok, men boljak gelip diýe aýagyny nepep durmuşyn näse diýip. Ondan aýdypdyr diýe onna bolýa.
sen soğul yolun biz Xiva geçip barýas. Biz Xiwan basyp almaga barýan men. Aýryl ýolumyzdan soğul biziň diýipdir. Men ona metjek gelipdir. Ona hem etjek. Men Xiwan hany bilen biziň şertnamamyz bar. Hiç kim üstünden düşman geçirmeliler. Tänime diýense seňem goşuny geçirjekler. Sen düşünýänmi, pikir edýänmi diýenler. Men 70.000 san goşunum bar ary. Sen näde buna hötte geljek diýipdir diýe. Bizde söz etdik bir-birimize. Sözünde durmadyk türkmençilikde. Nembez bolýar diýilýär. Nembez diýmegem, nesilsiz bolýar diýmegem anlady. Men o söze bolup bilmem diýipdir diýe. 5.000 adam gelse sözüňde durmaly, 70.000 adam gelse de sözüňde durmalymy? Ondan bir şert bolmaly ha. Durjak diýipdir diýe. Sen onu ertiresini pikirlerini sana proje berýän diýipdir diýe. Wagt berýän. Wagt berseň men şu adam taýyn urşmaga diýipdir diýe. Ertirede garaşamadym ha. Goşun taýýar dur sen bile 70.000 goşun bolsa bolsun diýipdir diýe. Biz gyrlyp gutarýançak sen goşun bile urşar diýipdir diýe. Öňü üstümizden bar gitdi we geçirjek däl diýipdir diýe. Ondan ertire sen sana proje berýän. Sen ýene pikirlen, näme pikirlendiň diýip şey diýip temir afat ýygyny aýlan gaýdypdyr. Ertir ýerden niýe ýene gelipdirler. Haýyş edip akbaýda galdyrypdyrlar bolup aman han barmandyram diýe. Yani çakılığını da varmandır. Ursa tayyar bolayıp dur diye. Ondan bir kän goşun bilen yani 10.000 goşun bilen 70.000 goşun ursa giripdir diye biler. Ay gara urs gat köpe çekipdir. Gatı kän adam helak bolupdur diye. Aman hanım bu ursta bir vefat bolupdur. Şu vatan gora şey vefat bolupdur. Ondan temir asak aýdypdyr diye öz tarapından ölen adamın sanyny bilin diýipdir. Ölle mesjürsiz kän adam goşundan ölüpdir eken diye. Vay, bulary buň alaga edip bu asan onun adamsy bilen onun kim adam bilen munça goşuny helak edip bilýän bolsa bulary gösgöni täterimi gösürmelidir diye. Taklama kan diýerler. Häzir siyasi kartada Hytaýda taklama kan diýip ýazylgydyrandyr görseňiz kartada. Bizim şu oturan yerimizden 4.000 kilometr daşlykda yerleşýär. Şu taýda bir ot bitmeýän ýerde gyrlyp, gutorup, ölsünler diýip, daşyna gaty kän goşun bilen 10.000 töre goşun bilen bulary gawap, hemme emlakleri bilen, bar zady bilen bu halky galan halky sürüp täterime garşy urapdyrlar.